Indi şol haricilerin esas sıfatlaryna täzen bir seredik geçsek musulman doganlar, ýani Daesh, Al-Qaida we başga da şu radikal yani harici diýdik biz. Atlar näme bolsa bolsun, özlerine näme diýseler diýsinler, şular diýdik näme harici. Oşularyň peýda boljagyny Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem näme bize habar berdi diýdik. Mundan öňkü okaçan hadislerimizde Peýgamberimiziň habar beren, şular barada habar beren sıfatlaryna täzen bir seredik geçsek, hawa has şular näme gowtanary alaqqa we şulardan äga bolar bolmagymyz üçin. Birinji sıfat musulman doganlar hadisde näme diýildi? Ahdasul asnan diýdi. Yaşları kiçi, akıllarım kiçi ve ağla böyle hem yaşlar. Hakikatdan şunu konu seretsek musulman doganlar, şu Daesh, idillilen toporun ve başka da radikal toporların ağla ve böyle yaşlardan ibaret. Ağla ve böyle yaşlardan ibaret. Hatta içinde çağalar ama hatta özler çağalan eline näme tüpen varıp adama öldürdüp kamera çekip şey dip ýaýra diýerler. Ve ağla ve böyle yaş. Hakikatdan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şular barada näme habar berşi alaqqa. Ağla ve böyleler yaş ve yaşların kiçi bolşy alaqqa kellelerim kiçi, akıllaram dar, beýnilerim kiçi, beýnilerim ýaş. Ýene bir bölegi bulan içinde musulman doganlar täze islama giren, Ýewropa döwletlerinden, Amerikadan ýa şoňa meňdeş bir içip çekip bilen soňam towa gelip zat edip şey edip bir iman joşup bilen jihat bar diýilse şeýlem gadip şolaň izne düşüp giden, dine täze giren, dinden bir habar. O şoňa meňdeş insanlar agla we bölegi. Hadislerde geçen ikinci wasfyname sufahaul ahlam diýdi Peýgamberimiz. Şolaň wasfyny aýdyp şu harici düşünjedäki adamlaň hawa düşünjelerini aýdyp näme diýdi? Yeňil kelle, akmak, nadan, erwet düşünjeli. Hawa şularda näme seretsen şulaň hemmesem tapylyp dur, görnüp dur. Ýene bir wasfyname ahidda, gaharly, gazaply. Bir harici şu düşünje alynan adamy görseň, daşda goragyna bir dünýäni ýegirenip duran, hemme kişini öldürmeli, yumurmaly, ýykmaly, şoňa meňdeş düşünjede gezip dur. Gaharjan, gazaply. Eşidda, ýowuz rahimsiz. Ayal, erkek tapawdy ýok. Hatda en asasyna käbirler näme? Kapır diýip bor, şey diýip borlar. Şu derejede erwet adamlar. Ýene bir sıfatyna musulman doganlar hadislerde habar berilen sıfaty daş sıfatlar gaty diýinler. Daş sıfatlar gaty diýinler. Kur'an okuýarlar, zikir edýärler, aw namaz, orada şu zatlaryň hem ibadety gaty bir näme berja etjek bolup ihlas edýärler. Daş sıfatlar diýinler. Çünki Peygamberimiz hadisde näme diýdi? Şulan daş sıfatlarynyň diýinlerdigini habar berip, "Yahkiru ahadukum salatahu ma'a salatihim we siyamahu ma'a siyamihim" diýdi. Olaryň namazlaryny görüňizde öz namazyňyza gowluňyz ýetmez. Orada tutuşlaryny görüňizde öz oradaňyza gowluňyz ýetmez diýdi. Hawa şu derejede näme? Ibadety berja etjek bolup, ihlas etjek bolup şu daşyndan sıfatlar diýinler bulan. Hatta Abdullah ibn Abbas diýýär näme? Hariciler munazara etmäge gidýär. Şonda şolaň ýanyna girenne diýe Ibn Abbas şeýle diýdi-de. "Welemma laqiyahum Abdullah ibn Abbas qal, fadakhaltu ala qaumin lam ara ashaddu ijtihadan minhum, aydihim ka'annaha sifanul ibli ay ghaliza ve wujuhuhum muallamatun min athar as-sujud." Rawahu Abdurrazzaq fil Musannaf. Diýe Ibn Abbas, haçan şolaň ýanyna giremde diýe. Olardan beter, yani şol munazara etmek üçin ýanlaryna baryp şolaň ýanyna giremde diýe. Olardan beter ibadet etjek bolup gayrat edýän görmedim diýe. Ihlas edýän görmedim diýe. Şeýle bir näme ibadety berja etjek bolup ihlas edýän ekenler. Olardan beter ihlaslysyny görmedim diýe ibadetde. Hatta diýe ibadet etmekden niýe elleri duýan diýýäli gabaryp giden, hamlar näme gatap giden niýe ibadet etmeklikden. O ýüzlerine maňlaýlaryna diýe secde ýyzlar çykyp gidipdir diýe. Ýüzlerine näme maňlaýlaryna secde ýyzlar çykyp giden eken diýip aýdýar Ibn Abbas. Hawa Abdurrazzaq musannafyna gelýär bu sözi. Diýmek näme musulmanlar daş sıfatlary dinler görünjek. Şunuklaram şeýlede. Daesh we başgasy bolsun. Daş sıfatyndan gaty dinler görünýärler. Sakal goýup dur, şoňa meňdeş özlerini alyp başlary, edebinden, ahlagyndan tut şeýle bir näme özlerini dine bagladyk görkezýärler. Özlerçe de ihlas edýärler käbir meselelerde. Emma hakykatda näme içi boş, düşünjesiz, hereket näme pehim paýhasyz dine dol düşünmän edip bilen işleri. Başga uruşdaýda üns çekmeler musulman doganlar Peýgamberimiz şu hadisini kime aýdýar? Onu soraň. Olaryň namazlaryny göreňizde öz namazyňyza gowluňyz ýetmez. Orada tutuşlaryny göreňizde öz oradaňyza gowluňyz ýetmez diýär. Şu sözi gowluňyz ýetmez diýip Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem kime ýüzlenip aýdýar? Sahaba ýüzlenip aýdýar. Ýani sahaba halatynda hem şolar görenne özlerini olardan ibadetde kemrak görjekler. Öz ibadetine gowun ýetjek eken. Biz ýalaka bir grada dursun. Bu näme diýmek musulmanlygyň? Ýani şu düşünjedäki, harici düşünjedäki adamlar daş sıfatyndan dinler görünjekler. Ibadetxon boljaklar. Emma näme ýanky diýişimiz ýalaka hiç bir pikir düşünjesiz
pikir düşünjeleri dar, o şuna meňzeş ılımsız, ziyanly hereketler etjek ekenler. Emma näme daş sypaty şuňa alak görünjek eken. Ýene bir wasfy musulman doganlar hadisde diýdi: "Qawmun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu halaqimahum." Olar diýär, Qur'an-ı Kerim okarlar, emma okan Qur'anlary kökreklarynyň, gursaklarynyň aşak geçmez diýär. Hariciler Kur'an okarlar, emma okan Kur'anları kökreklarynyň, gursaklarynyň aşak geçmez. Alimler aýdýarlar, Kur'an okarlar diýe. Emma ayetlara yüzley özlerçe ýalňyş düşünürler. Okan Kur'anlar diýe kalplerine barmaz diýe. Dinne fıkıhları yok, doğru din düşünceleri yok diýip aýdýarlar. Ordan şu malfelasdan näme diýe özlerine biz cihad edýäs diýe. O cihad baradaky ayetleri okaýarlar. Allah hükümlerini hüküm etmek baradaky ayetleri okaýarlar. Şeriata gelmeli şuňa meňzeş ayet hadisleri okaýarlar. Emma amallaryny seredýän Allah'ın şeriatı bilen bolmalyp boran adam bu tarapda gidip biýguna adamlary öldürýär. Bu gapdaly seredýän Allah'ın dini bilen ýaşamaly, İslam döwleti şeýle diýip otyr. Bu gapdaly edýän hereketlerine seredýän bolan adamlaryň şuňa alaqyr derwet görnüşde öldürip ona video çakyp dünýä gorkazyp otyr. Biýguna adamlaryň üstüne gidip näme bomba oklap hüjüm edip şeý diýip görler. Ana ýanky diýär, okan Kur'anlar kökreklerinden aşak geçmez, yüreklerine barmaz diýär. Dillen ýöne dillen. O kapörler düşünen oklar. Yani yüzlerce düşünüyorlar. Halki Hazreti Ali radıyallahu anh'ın bolup geçen vakada da ayet okuyalar. Sen Allah'ın hükmünden hüküm etmedin. Allah'ın hükmünden hüküm etmeyenler kafirdir. Özlerce yanlış düşünüp diğer ka cennetlerin guslanan sahabani, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ehli beytinden bolan sahabani, ilkinci iman eden yaşlardan bolan sahabani, ömrünü Allah yoluna Peygamber'e bahşeden sahabani gelip näme kafir diýerler. Näme alamaty şul din düşünceler ilimleri yok. Diňe yüzley, udyňa dille kafir zatlary. Ýene bir sıfatlar musulman doganlar yuhsinunal qil we yusiunal fi'l. Näme? Sözleri gowy, gowat gurlap başararlar emma amallary erwet diýdi. Tawa ýene hadisde Hazrat Ali'den gelen hadisinde näme diýdi Peygamberimiz? Yaquluna min hayril qawlil bariyya. In gowy sözler gurlarlar diýär. Alimler aýtdylar bu hadisler hem düşünürşünde sözleri gowadan ne ayet okarlar. Hüküm Allah'ın kadır diýerler. We näme Allah'ın şeriatyna gelmeli diýerler. Ayet hadis aýdarlar. Allah'ın hükümleri bolmaly, din düşmanlaryna garşy göreşmeli. O şuna meňzeş. Emma amallaryna seredýän dinler hiç ýer baglanşygy ýok. İslamyň hiç ýer baglanşygy ýok. Emma gurlanlaryna Allah'ın ayet hadis şeýdip näme jedelleşmänen başarýarlar. Odan gurlamanan başarýarlar, özlerini hakly görkezmänen başarýarlar sözde. Ma hakykatda oňa alaqadar. Näme hadisde de şol habar berilýär. Yaquluna min hayri qawlil bariyya. In gowsuz gurlarlar, ayet okuýarlar. Allah'ın hükmünden hüküm etmeli. Allah'ın hükmünden hüküm etmeyen kafirdir. Allah'ın hükmünden hüküm etmeyen näme fasıktır. Allah'ın hükmünden hüküm etmeyen zalimdir. Kur'an-ı Kerim'de ayet okuýar. Näme hüküm diňe Allah'ın kydyr. Aýny şol hariciler Ali radıyallahu anh'ın döwründe hariciler hem şol ayetleri özüne delil tutmaýardylar. 100 ýyllar geçdi. Häzirki 21-nji asyryň hariciler hem şol ayetleri gaýtalap durlar. Hariciler barada tarih kitaplaryny okuyan bir hariciň özüni alyp barşyny ýa-da gepleýän sözlerini seredýän onu goýa bir şu kitapdan çykaryp karşyňa goýulanýarlykka. Şo derejede näme bir sıfatlary hatda diýen sözleri hem näme bir. Başga bir sıfatlar musulman doganlar hariciler özleri barada näme gatyly pikirde. Özleri mujahid, din üçin sewşýän, din üçin jan berýän, dini goraýan, o şuňa alak näme şeý diýip hasap edýärler özlerini. O özleri näme? Özleri babatyna gatyly pikirde. Misal üçin ilkinji harici Zulhuwaysira diýdik, Peygamberimiz näme diýdi? Ya Resulallah, i'dil diýdi. Peygambere bu niyetmezçilik etti bedbaht. Bedbaht peygambere akıl satacak boldy, peygambere akıla uğratacak boldy. Insa jinsa peygambere dip uğradylan Allah Taala'nın saylan insany. Peygamberleriň üstüne ahiret peygamberi, peygamberleriň möhri. Şol peygambere gelip insan diýende ennam dikene golya gorkya. Allah'ın Resulüne näme diýär? Adalatly bol. Yani ilkinji harici näme? Peygambere gowniýetmezçilik etdi, peygambere akla uğratjak boldy. Soňkular geldi Hazrat Ali radıyallahu anhu näme? Gowniýetmezçilik etdiler. Peygamberiň sahabalary bilen peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahabalaryna garşy kılıç çekdiler. Peygamberiň sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar bilen sevişdiler. Hazrat Osman'a kafir diýdiler. Hazrat Ali radıyallahu anhu näme kafir diýdiler. Näme üçin? Özlerini şeýle ýokarda goýýarlar, özleri dine düşünýär. Bular dini bilýän näme, hatda sahaba hem näme bulan düşünýärni düşünmändir. Bu musulman doganlar şol günden şu neçeni tarih boýunça şol haricilen gylyk häsiýeti şol. Musulmandan ilkölen musulman döwlet baş tutanlaryna kafir diýerler. O bütün musulman döwlet baş tutanlar näme kafir bulan düşünjesine görä. Allah'ın dini bilen hüküm etmeýärler, şeriat bilen hüküm etmeýärler, şoň üçin emmes kafir. Şoň üçin bular öldürülmeli, ýykylmaly, ýumrulmaly, ýarylmaly bulan düşünjesine görä. Ondan soň kime gowniýetmezçi alimlara. Çünki hiç bir alim bulan düşünjesini gollamaýar. Näçe ähli sünnet alim bolsa, hem şu wagt hem şulaň näme ýoluň tersligini
beyan edip gelýärler. Bular hem näme diýe bize garşy çykan kafirdir diýip alimlere da näme diýerler? Kafir diýerler. Alimlere hem göwnetmezçilik edýärler. Ine doganlar näme? Şu da şolaryň şol bir wasflarynyň biri. Ýene bir wasfy musulman doganlar haricilerin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? Yaqtuluna ahlal islam we yad'una ahlal awthan. Diýdi musulmanlary öldürürler. Näme bu parazlara degmezler, olar taşlarlar diýdi. Ine musulman doganlar taryhdan şu näçenni haricilerin esasy müşkülleri, esasy problemler şol bolupdyr. Musulman öldürmek. Elkölen kime garşy çykdylar ýa-ni diýişim diýalakda? Hazrat Ali radiyallahu anhu garşy çykdylar we sahabalary öldürjek boldular. O sahaba, şu sahabalar gowwaranlar, şulara kafir diýmeýänler de kafir diýdiler. Hawa sebäbi näme musulman doganlar? Asal şolaryň pikir hariciligiň düýbünde, asal pikir düşünjesiniň özeninde näme ýatyr? Tekfircilik. Şoň üçin bulara tekfir jemaatlaryň diýilýär. Täze tekfiri diýilýär. Tekfir diýmek näme? Birine kafir diýmek. Kafir hukmunu vermek. Plan tekfir etdi, ýa-ni kafir etdi, şonu kafir diýdi. Aw bulan musulman doganlar düşünjeleriniň esasy we özüni bularda tekfir bolup durýar, harici jemaatlarda. Aw näme diýerler? Musulmanlara tekfir edýärler. Özlerine goşulmasaň näme bulara gora, näme eýem sen kafir bolýan. Özlerinden başgalarına kafir diýmek, tekfir etmek üçin bir näçe näme ýollar bar. Şolaryň birim näme? Şulara goşulmasaň, şularyň diýişi alaqqa bolmasaň, ýa şulara garşy gitseň, şulary ýamanlasaň, eýem sen näme kafir. Hatda näme diýe bular şu wagtlar? Daesh we şoňa meňdeşler özlerine goşulmaýan hemme kim kafir diýe. Kim bolsa bolsun, hemmesi ýerinde kim bolsa özlerine goşulmaýan hemmesi kafir diýip aýdýarlar. Birinji diýdiga näme? Özlerinden bolmaýanlar kafir etmek üçin bir näçe ýollar bar. Şoň birim näme? Özüne diňe goşulmasaň, şolary gollamasaň ýa şolary ters ýola diýsen, bulan düşünjesine bara özlerinden başga hemme kim kafir. Yine bir näme? Haricilerin esas sıfatlarynyň bir uluguna edenler kafir hasap edýärler. Zina edeni, arak içeni, ogurluk edeni, adam öldüren näme? Uluguna. Şu uluguna eden kişi näme? Bular kafir hasap edýär. Ýa bolmasa da bular musulman doganlar belli bir meselede şüphe, zan, guman, çaklama bilen musulman kafir edip goýberýärler. Özlerçe bir mesele şüphelensin ýa guman etsin, şoňlunum näme? Kafir edip goýberýärler. Kişi kafir diýip goýberýärler. Diýdik esas problemler näme bulan? Müşkülleri tekfir. Aw ilki tekfir edýärler. Mysal üçin diýer plan musulman döwletiň prezidenti. Özlerçe näme? Şoňa karar berýärler. Şol adam musulmanmy, kafirmi? Hadi Allah'ın hükmünden hükümet baya kafir boldy. Indi nämet bol mo garşy çykmaly. Soňallyň näme şoňa kafir diýmeýän kişinem özlerçe kafir hasap edýär. Diýe sen şu prezidente näme diýen? Musulman isen boldy, kafir diýmeseň sen hem kafir. O şoňa kafir diýmeýänleň hemmesi kafir. O soňallar näme? Bunda duranak bular. Soň ikinji basganjak gelýär. Boldy kafir eden hasap eden adamlar näme diýerler? Bular öldürmeli. Bular ýarmaly. Bular ýumurmaly, bular ýok etmeli. Şu düşünjede bular. Şu Peygamberimiz näme diýdi? Yaqtuluna ahlal islam we yad'una ahlal awthan. Musulmanlar öldürürler, bu parazlara degmezler diýdi. Yani hal aýtdy dersin başynda. Öňe düzüpdir adamlar la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip atyp öldürýär. Öldürjek bolup atyrdyr, namazyny kılaýyn, onuň öldürürlersen diýip durýar, sen dinden çykdyň, murtat, sen namazy kılma diýe. Depip şey diýip näme öldürýär. O şoňa meňdeş nejis zatlar bar, näme? Adam görse ýüregi bulanýar. Tüyler diken bolýar, şeýle bir nejis erwet zatlar bar. Şey diýip musulmanlar kafir diýip kafir hasap edýärler, murtat diýerler, soňam näme bular öldürmeli, bular näme ýarmaly, murmaly bir şey diýip başlaýarlar. Aw asl şol musulman doganlar şol edýän terror hüjümläriniň arkasynda da şu düşünje ýatyr. Tekfir ýatyr. Mysal üçin gidýärler, mescit ýarýarlar. Özlerçe näme plan mescitdekiler kafir diýe plan niye gidip şol mescidi ýarýarlar. Hatda Ramazan aýlaryna gidip mescit bombaladylar. Wakalar emmesi näme bolup geçdi. Ondan soň gidýär hawa menziline hüjüm edýär. Ýa bolmasa syýahatçylyk merkezlerine hüjüm edýär. Ýa bolmasa diskoteka gidip hüjüm edýär. Şonu kunna hariciler diýmek mümkin ýok. Biz uluguna edenlere kafir diýmeýäs. Uluguna edenlere kafir diýmeýän bolsaň, näme üçin diskotekada gidip öldürýän? Diskoteka musulmanam gidip bilýär. Günahkar bilmän edýär. Musulmanam zina edip bilýär, bilmän edýär, ýa-imany ejizlap edýär. Emma näme diller bilen diýmese de şolar kafir hasap edenlikler üçin näme bulan ganlar halal bular öldürmeli, şoňa meňdeş ýerlere hüjüm edýärler. Näme şol edýän terror hüjümläriniň arkasynda şu düşünje ýatyr. Bular kafir, bular öldürmek bolýar. Aw bular ýaralyň, ýumuralyň diýip näme şu hereketler edýärler. Onuň üçin musulman we kafirma, taga we garry we ýaş we oňa sereden oklar. Musulman bir grada dursun, kafir hem haksyz ýere öldürip bolmaýar. Dinimizde oň aldat ýok. Kafir gören ýerinde öz kelläňe wara, öz düşünjäňe wara gidip öldürmeli, ýarmaly, ýumurmaly bu islamyň neresinde ba? Kafir bolmasa sen haksyz ýere hiç kim öldürip bilmeýär. Emma bulan düşünjesinde bolly kafir bolly öldürip bermeli. Musulman adam haýwanam haksyz ýere öldürmeliler. Islamda şonu emredýär. Haksyz ýere biz bir agacı kesip bilen oksan haksız yere canlı zat öldürmek aňarda dursun. Emma bulan düşünjesine musulmanlygyny düýbünden tersine.
Başga bir bilen wasfy musulman doganlar wagşylyk bilen öldürmek. Wagşylyk bilen öldürmek. Tarih kitaplarına ulemalarymyz aýdýar, şular ýalakka diýe wagşy adam öldürýän topar intak görmek diýe tarih goýdy. Şol öz döwürlerinden, şondan öňüraklerinden, soňraklarynyň aýdyp näme? Öz döwürlerinden aýdyp intak buň alakka adam öldürýän görülmek diýe-de. Wagşylyk bilen adam öldürýärler. Şu atkylarym şo bir zat edýär. Her hilek gedip näme adam öldürip, hawanam näme kamera çekip şeýdip näme ýaýradyp. Näme şu musulman doganlar? Çünki diýdik harici. O hariciliğinin ýany bilen edil kapyrlan edişýalyk edýärler. Kapyrlarda da uruşun düzgüni edebi diýen zat ýok. Oňa zat ýok olarda. Olaryň şu uruşda näme her hilekde şoňa meňde zulümler, haksızlyklar edip, zorlamalar edip, adam öldürip her hilekde şoňa meňde nejit zatlar edýärler. Bularyň daýy hem şonu edýär, harici hem şonu edýär. Näme üçin? Kafirlerle amallar dessen olup duranlar. Kafirler ama edýän işlerini surata düşürýärler, kamera düşürýärler, soňra näme ýaýratýarlar. Bular hem şonu edýär. Çünki näme? İkisini azdıran muallim, şowur muallim. İkisinin hem halifası bulan, kapırlan hem bulan hem näme iblis. İkisinin hem näme muallimi iblis. Şol üçin atlar ýetgeşik emma amallary we edýän işleriň netijesi dessen bolup duranlar. Şol üçin näme? Ýankyalykka wagşy zatlar edýärler. Hatda musulmanlar onlar bundan maňry gidýärler, öz aralaryna biri-birini öldürýärler. Hariciler, ikisini harici topar, öz arasynda buňa görä bul kapyr, buňa görä bul kapyr. Şeýdip näme? Sen toba gelip bizim tarafımıza koşulmaly, bolmasa biz seni öldürýäs. Şeýip öz aralaryna biri-birini öldürüp ýörler. O näme bularam näme bulan wagşylyklar musulman doganlar. O musulman doganlar başga bir bellemeli zat. Öňkü haricilerim öz edýän işlerini jihad hasap edýärdiler we özlerine goşulmaklygy hijret dip atlanýardylar. Öňsüň şu atkylarym şowurdady diýe. Bu atkylar näme diýe? Bizim jihad edýäs. Biz Allah ýoluna jihad edýäs. Hawa biz dini götürjek bolýas, islama ýardam etjek bolýas diýerler. Öňkülerim şeý diýýärdi. Köne hariciler. Hazrat Ali radiyallahu anhu karşysynda bolan hariciler özlerine näme diýenler? Olaram özlerine jihad edýäs, özlerine goşulmaklygy hijret dip hasaplaýardylar. Bu atkylarym şeý diýe. Öz ýurdundan çykyp bulara goşulmaklyk näme hijret dip atlanýarlar. Bellemeler musulmanlar islamda jihad badyr we hakdyr. Jihadyň hem näme öz şerti we usuly we esasy we o jihad peýgamberimiziň öwrüdi şeýalak bolsa jihad bolýar. Emma musulmanlar bularyň daýy şoşuňa meňdeşilen edýän işiniň jihad bilen hiç ilekle bağlanşygy ýok. Jihadyň jaharpyndan ýerlen gök ýalakka uzak. Hiç bağlanşygy ýok. Bular näme edýän işlerine näme diýsinler? Hawa biz bir jenaýetçi topar, biz bir bedbaht, biz bir iblisiň ýoluna gelip baran adam, hawa şer sebäpli hem şu zatlar edýäs diýsinlermi? Ýok. Näme? Şu özlerine şu atlar bilen şeýdip şeytan bulara näme ýoluna gowgarkadyp jihad dip ýene dip näme? Şeýdip ýörler. Ters ýolga gelip ýörler. Hakykatda musulmanlar bularyň edýän işi jihad däl, buňa näme diýilýär? Fesat diýilýär. Bozgokçuluk. O bular hem mujahid däl, bular mufsit, bozgok, ýykýançy, ýubrýançy. O diýerler biz Allah ýoluna jihad. Ýok, wallahi billahi tallahi siz Allah ýoluna däl, siz şeytanyň ýoluna. Siz iblisiň ýoluna. O diýerler biz islama kömek etjek bolýas, musulmanlar zalimlerden halas etjek. Wallahi billahi tallahi siz musulmanlar kömek eden ýok, islama kömek eden ýok, siz islamyň ýykylmagyna, musulman döwletleriň dargamatlygy üçin kapyrlara we iblise kömek edýäňiz. We hiç kimiň şonda şek şüphesi bolmasyn. Başga bir bellemeli zat musulman doganlar kapyrlaryň musulman ýurtlaryny tozdurmak üçin, ejizletmek üçin we islamy we musulmanlary ýigrenji edip görkezmek üçin şu toparlary ullanýarlar. Akly bolan, imany bolan, insafy bolan adam şu bolup oturan wakalara seyretse şunda hiç zerre ýalçyka şek galmaýar. Daesh bolsun, Al-Qaida bolsun, başgasy bolsun kapyrlar şular näme? Gowadyp ullanýarlar. Şol üçin alimlerimiz diýe, bular diýe öňkü haricilerden beter diýe we azgynlygy diýe öňkülerden beter diýe. Näme üçin? Çünkü öňkü haricilerin özlerçe bir düşünjesi wadi, özlerçe şol düşünjeleri dogry hasap edýärler, o bir gyrada öz başlaryna di. Şeýdip musulmanlara ziýan berýärdiler. Bu halkylar musulman doganlar eger öňkü hariciler bir esse akmak bolsa, bular 10 esse akmak. Köne hariciler musulman doganlar näme? Ýa-ni diýme azlar öz düşünjelerini bir gyrada durlar, öz başlaryna goşa taýdan näme öz ýerlerinden musulmanlara ziýan berýärdiler. Bu atkylar musulman doganlar hem harici, hem musulmanlara ziýan berýärler, hem bular kafirler ullanýar. Hem bular näme kafirler ullanýar. Şolaryň gizli gullukları, şolaryň näme dürli guramalary, şular näme musulman döwletlerini tozdurmak üçin, dargatmak üçin, musulman islamy ýigrendirmek üçin bular ullanýar. O muň şaýady kan. Eýem alimlerimizden bunu düşünür otyr, Suriýalılardan, Iraklylardan biz bunu eşitip otyrys ýerli üçin, olar näme bolup oturan ýerli halk gowy bilýär. Şunda näme kan deliller we şolaryň ullanıp oturanlygyna.
Awa bärden jihat diýip alanyp baran ýaşlar we olaryň dünýäden habary ýok. Ol kisanakda videony görýär, şo taýda jihat baýmyş, islam döwletimiz planmış diýse şeýlem kadip baran. Ol baryp aňyrda başyna akyna boranok, zadan boranok eline tüpen varıp näme tankyn tüpen ugry diýerler. Bar jihad etmäge gelen bolsaň, näçe bakym bolsaň, şonça o jennete bakym gidersiň diýip şeýdip näme göni tankyn tüpen ugradyp goýberýärler. Näme bolup görünem habary ýok olaň. O bärden barýanlar. Emma näme şo başyna oturanlar näme özleri bilsin ýa bilmesin it oýnanýarlar gadyp näme ýanky diýen kapyrlarymyz bular ullanýarlar. O başga bir zada ünsurun musulmanlygynyň şularyň ullanýan şygarlaryna seredin. Halifat we halifa. Halifat we musulmanyň halifasy. İslam döwleti, şeriat, o Garawaýdan usunnaky la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah sözi. Şularyň hemmesi näme? Şularyň hemmesi musulmanlaryň şygarlary. Musulmanlaryň halifatynyň ýykylanlygyna entek 100 ýyl bolan 1923-24-nji ýyllarda näme paýtagty Istanbully ýykylan entek 100 ýyl bolan Halifa da hak, halifatam hak, İslam devleti, musulmanlar İslam devletlerini yaşadı şu balaçerine. Musulman devletler hazır kureçerine näme İslam devlet diýip atlandyrylýar. İçeride ýalňyşlyklar we dini taýdan jahillikler we ejizemeler we şeriatam hak bizim dinimiziň ady jihadam peýgamberiň emri. Emma şol atlar ýürüýte şol gizli gulluklar tarapyndan şolara daktyrylyp bütün dünýäde İslamyň adyny kirletmek üçin edilýär. Bir adam haçanna halifa diýip eşse kellesine şolar geljek. Haçanna bir adam İslam döwleti diýip eşse şeriat diýip eşse birinji kellesine onda bular şolar bolmaly diýjek. We durman kafirler näme diýär şolar barada kino çykarýarlar, programma çykarýarlar, kitap, jurnal çykaryp Ýewropada we Amerikada şon durmadan ýaýradýarlar. Näme üçin? Çünki Ýewropada we Amerikada näme uly bir oýunyş we yerli halklardan kän islama gelýänler ba, uly bir tolkun bu. O bu tolkundy durmak üçin ay musulman bolmaň, biz hristiýan diýenler ýetenok. Näme etmeli bolýar? Şo şeýdip gorkulyp islamofobiýa diýen gatlary şeýdip şolar näme islama girmekleriniň öňüne aljak bolýarlar. O näme ýürüýte şol şygarlar saýladyp şolara dakdyrlan. Şol içärler tarapyndan näme musulmanyň şygarlary kirlensin, islamyň ady kirlensin diýip eden işleri. Näme bu da bir başga bir bellik. Başga bir bellemeler musulman doganlar we soňky belligimiz bu dersimizde Hariciler kıyamete çerni wagtal çykyp durjak ekenler. Kıyamete çerni çykta Deccal gelýänse çykyp durjaklar. We her çykanlaryna bular ýok ediljek, soň başgasy çykjak, ýene ýok ediljek, ýene başgasy şeýdip dowam etjek, we soňra näme? Deccal çykjak şularyň arasyndan. Bu arada İmam Ahmed'de ve Hakim'de geçen hadisinde Peygamberimiz aýdýan Abdullah ibn Amr قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول يخرج قوم من قبل المشرق يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم كلما قطع قرن نشأ قرن حتى يخرج في بقيتهم الدجال diye Abdullah bin Amr radıyallahu anh Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şeýle diýenini eşitdim diye. Günnagar tarapdan bir topar peýda bolar diye. Kur'an okarlar emma gursaklaryndan aşak geçmez. Her gezek çykanlarna diye şahlary kesiler, şahlar kesilende diye başga bir şah çykar diye. Yani näme her gezek peýda bolanlaryna o ýok edilenlerine ýene başgasy peýda bolar diye. Iň soňunda olaryň galnysyndan Deccal çykar diýip aýdýar. Şu atşeýle de Al-Qaida diýip bir zat çykdy, ondan öňemma yakın tarihten aýdýan çykdy. Başyndaky öldürli ýok edildi, ady diýil, ony izinden ene başga bir atlan ýene bir çykdy. Indi bu daýlar ýok edildi, otir ýene bir zat bolup otir ýene çykjak. Hawa näme bu pikir düşünje musulman doganlar dowamly şeýdip näme çykyp durjak eken ta kıyamet kopýança we Deccal gelýänçe. İbn Teymiyye rahimehullah aýdýar: قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله قد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنهم لا يزالون يخرجون إلى زمن الدجال Peygamberimiz diye olaryň yani haricilerin ta Deccal çykýança peýda bolup durjaklaryny habar berdi diýip aýdýar şol alim. Bu möhüm bir musulmanlar we şoňlan jemläliň ters akymlardan goranmak üçin näme etmeli? Onu eşitdiler de käbir ýaşlar şolardan täsirlenýär. O diňe bularam däl tapawdy ýok. Daesh bolsun we başga radikallar bolsun. Ýa bolmasa mysal üçin Krishna, Ýegowa, Baptist, Evangelist ýalakka sektalar bolsun. Şolardan goranmak üçin näme etmeli? Nädemizi biz özümizi, neslimizi, töweregimizi, halkymyzy şolardan gorap bileriz. Şoňa jogap hökümini alimlerimiz aýdýarlar, musulman doganlar bular ýaly ters akymlardan ýa bular ýaly ters akymlara garşy diýe awa iň gowy görüş musulmanlara dogry islam aqidasyny öwretmek diýe. Çünki pikire garşy pikir bilen ideologiýa garşy ideologiýa bilen görüşülýär. Şuňky biziň musulman doganlar şuňky biziň iň ulug müşkilimiz näme? Türkmenistan üçin hem diýen hem umumy dünýäde musulmanlar üçin diýen iň ulug müşkilimiz biz aqidamyzy, islam anancını, dogry ähli sünnet aqidasyny bilmeýäris. İmanyň alty şerti we düşünürşi näme?
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimeti tevhidin düşündürüşü näme? Şerti näme? İmanı bozayan zat näme? Bir insanı imandan dinden çıkaryan zatlar başolar näme? Gynansak da biz akidamyzy bilmeýäs. Agla we bölegimiz. Elbetde ki içimizde bilýänler bar, öwre diýenler bar. Emma agla we bölek bilmeýär. Şol sebäpli hem näme biziň halkymyzy, musulmanlarymyzy ýeňillik bilen ýanqyalakka kellesinde dogry islam düşünje bolmanlygy üçin, akidesi bolmanlygy üçin her hilekde durly şeýekler islam tarapyna çekip ötoruna düşürüp bilýär. Eger de şol insan dogry akidany bilse, dogry ahli sünnet akidesini bilse, selef-i salihiniň ýoluny bilse, dört mezhep imamlarynyň ýoluny bilse, şolara allanmaýar. Emma gelýär öz ýanynyň kitabym ýok, hiç adam ýok, ýa-da bolsun başgasy bolsun ýene bir zat bizim jahil, öz ýanynyň bizim kitaplaryny musulmanlara hödürläp, ol din adamdan gelýär, ne biz jihad edýäs, ýene birine biz sohbet edip musulman her hil bidgatlaryny Allah we ýene bir nurjy dik gelip otyr, ýene bir Süleymanjy dik gelip otyr, ýene bir Fethullahjy dik gelip otyr, we başga bir ýugowa diýär, Krishna diýär, evangelist diýär, diýünden musulman başga dine salyp otyr. Sen ýedi püşdüň musulman näme boldy sen beýdip başga dine geçdiň? Nämeden bolýan musulman doganlar şol dogry akidamyzy, ahli sünnetin akidasyny biz bilmeýäris. Şoň üçin alimlerimiz diýär, bular ýalakka radikallar bolsun we başgasy bolsun tapawudy ýok. Şolara garşy alyp baryljak iň dogry, iň gowgaraş diýär peýdal ilim we insanlara dogry akidany öwretmek diýär. Möhüm ýeri dogry akida. Ol däpde surlan bolan mujur bolup giden bidgatlaryň bolan mujur bolan ada islam bolan düşünjedäl. Hususan şunu kunna Orta Aziýada, Gazakistan, Özbekistan, Türkmenistan bolsun we başga ýerlerde musulmanlara yerli halklar näme däpde sur bilen islam bulaşdyryp durlar. Onuň içine däpde islam diýip inanyp bolan zadyň içine däpde sur goşulypdyr. Islam diýip inanyp bolan zadyň içine bidgatlar goşulypdyr. Islamdan öňki yerli halkyň inanchy goşulypdyr, ot parazlykdan oşundan mundan galan inançlar goşulypdyr. Öwreden bolmandyr, düşündiren bolmandyr, üstesine muň Sowet Soýuz gelipdir. Ewa ýykan ýumrançylygy diýip diýinden musulmanlar dinden goparyljak bolupdyr. Şeý diýip näme halkyň eline bir däpde surlaşan ada islam bolan bir zat galypdyr. Gynansak da şol dogry islam bolmandygy üçin biz şuň alaka ýalňyş zatlardan gorap bilmeýär. Ýa ýalňyş dinlerden gorap bilmeýär. Ukoýu ýok. Şoň üçin näme? Üns çekmeli dogry islam öwretmeli. Kur'an we sünnete, selef-i ummata, ahli sünnetin ýoluny öwretmeli. Selef-i ummata esaslanýan ahli sünnetin ýoluny, dört mezhebiň ýoluny, dört mezhebiň eýren akidasyny, selef-i salihiniň akidasyny, ahli sünnet akidasyny musulman doganlar biz näme etmeli? Her kim başaranlar, öwrenenler güýjüniň ýetenliginden öwrenmeli, öwretmeli, ýetirmeli. We näme haçan şonu essek biz imanymyz bolsa, dogry inançymyz bolsa, Allah taalaň ýardamy bilen özümüzi we neslimizi, watanymyzy, halkymyzy şuňa alaka ters akymlardan, erbet düşünjelerden gorap başararys. Edep haýatçylykdan, arnamysyzlykdan, şuňa alaka bir erbet zatlardan hem näme halkymyz gorap başararys. Emma şunu etmesek musulman doganlar, dogry islama gelmesek, dogry imana gelmesek, ne bizde arnamyz galar, ne edep haýa galar, ne utanç bolar, ne bir halal haramy saýgararys. Şo her kim biri-birini soýup, biri-birini allap, biri-biriniň puluny ýejek bolup baran, biri-biriniň namusyna göz dikip, haramlyk edip zina edip baran, Allah saklasyn öz şehwetiniň izinler gezip baran jemiyet bolarys, Allah gorasyn. Şoň üçin näme etmeli musulman doganlar? Hemmemiz dinimizi dogry öwrenmeli, dogry ahli sünnet ýoluny öwrenmeli. Allah taalaň ýardamy bilen imanymyz bolsa hemme zatymyz bolar. Imanymyz bolsa watan söýgümüz bolar, halk söýgümüz bolar, agzyrlygy bolar. Esasy tawhid. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah gowy bilmeli. Şol bolsa musulman doganlar dogry islamy öwrensek, Allah taalaň ýardamy bilen şol ýalňyş ýollarga akymlardan hem, ters ýollardan hem hemmesinden hem Allah taala näme? O ýardamy bilen inşallah özümizi gorap bilersiz.